Alo, selamun aleyküm ya şolay. Alo. Alo. Alo, selamun aleyküm ya şolay. Aleyküm. Goğumsunuz can sarıklarını unutmayın. Xuda şükür. Ağam şu Jitnikov deyem bi. Arada bana can ettiler lay bir gelk sene deyip. Kim käwül? Din Muhammed deyip. Ağam sizin bir şu ya? Ha? Men şu. Kurwan awo. Kurwan? Awo. Ağam şu Kurwan. neyem için? Kim kurwan mı? Ayağım bana da can ettiler de var ya şunu yalı. Bir neyeme sebep diysem düşündürmediler, da etmediler de son. Benim şonu... Adım kurwan mı da? Adım kurwan mı? Yo, men adım Kurwan. Yöne Din Muhammed can etti. Men Din Muhammed, men diýen. Evet. Kurwan mı diýen? Hawa Kurwan. Kurwan Murat Tolin Kurwan niýalarda? Kurwan mı? Hasan zanatma kurwan mı? Ayağım epesra ollon vara geldiler olun. Ay bararın da tip telefonda son öçürüp koydum da. Gelmeli kenin de gelem. Bazan düşünürüyorduk hemen. Ham şu internetteki bir videom düşünügen vara. O bir wagt hemen kurwan oluyor. Ay kan wagt dolu diýen am. Doğru şubat atıştırmasam yadıma düşen yani. Başta bir internette bağlanışıklar canı tuttuk o nedir? Doğru gözüm öyle nasıl? Ham şu yöne çağır yani. Bolun am o kanuna layık değerli ama ya pavest kurutmalı ama istemiyor. Berde oradan uğrat çok bir payaskı. Yo, men öýüme de uğratmansın daha. O sen özüň berde bolmasaň näle uğradar sana? Ay amcan barjak da bolun yöne barmana gorkup zat edip görsa näme üçin çağırly karayam sebäp näme karay? Gelen soň düşünýäs bu. Am yöne onuň bir kanun bolýar, öýdem bara şu meniň telefon nomerum näde tapýaňyz? Ol Konstitusiýanyň 37-nji maddasynda meniň şahsy maglumatlarymy peýdalanmagyna ruhsat beren ok diýär. Näde alýaňyz am şonu? Altyn asyrdan tümseller näde alýaňyz am şonu? Meniň ejemiň, kakamyň telefon nomerlary näde alýaňyz am? Gerek mi tapýar? Näse gürleşmek üçin, gürrüňdeşlik üçin çağıranys Kurwan. Ayağım şu gürrüňdeşlik üçin hem çağırsaňyz siz kanun esasyny etmelisiniz ha. Ona mysal üçin men PPS bolsam daşaryk eňleşik ýöne formamy gep özüm adgullyk etberkam gezelenje edip köçede işe çykyp bilen o dogry dämi ýörüte bellenýän güni nowat bellenýän çykýan gaýlaram şeýle ýörüte protokol düzülýär çykýa şu iş bilen o men gaýda işläp ýörnep elime taýa galyp çykyp bilen o Ondan bereket edem yok. Sen gelen bolsaň düşündirýärdik. Ýok, başynda bolan soňam goýandyr sonra dogry dämi? Näme etden etmişiň bagda näme eden bolsaň şoňa çağıranlar başga hiç zat sana diýilen zat ýokdurlar. Ya öýüňdäkileri de plan zat diýlenler. Sorta soralanlar. Bamy Kurwan, bamy ýokmy diýip soralanlar. Dogry dämi? yo agam sora diýipsiňiz da soň ene tam çağırpsyňyz, ene tam çağırpsyňyz da misine gaýyrpsyňyz da. Çağır, näle sen soranlar, çağırlan zat ýokdurlar taýda. Am çağırýarlar soň bolar maňa jaň edip girmesin, o görmesin, ay şo daşarutda aktrisler mi näme mi şolara goşulmasyn, görmesin diýip diýe çağırpdyrlar am. Yani olara maňa aýtdy şey diýip. O ne zat diýen näle Kurwan bilerek zat tapmasan özüňde. Ay ho diýen zatdan aýdynma. Olar watan dönügi, onuň şolar bilen hem şolara maglumat berýän bolsa bulan watan dönügi bolýar. Ya agent bolýar, näme diýipsiňiz ha, diýipsiňiz ha, ama şonu. Ha o çağırıp diýipsiňiz ha, diýipdirler bilemok sen diýdiňmi ya? Ýanynda kolanlarmy? Davay on ýalak zat diýen bolsa ejen haýan nomen bermem gürleşeýin. Näme diýipdim men özüm gürleşeýin. O biderek zat goşmadan ha. Diýmediňizmi am şonu zat? Diýen zatym bolsa diýdik diýerse şoň sen ejen haýan bolsa maňa jaň etdim men özüm düşünşeýin. Am çağıranızda şunu ýaly sypaçylykly gürleşip çağırpsyňyz ýöne baranyň üstüne
Arslan ipyene bir wa diýem şo taýda kim arslan wamy atlary. Yok, sen kakam gelipdirmi sen? Gelen soň gyýran soňlar maňa aýdýada. Gelen soň maňa aýdýada. Näme üçin? Onu sen urwa bir ýalňyş sen bolar. Aýam näetdiň aý onu men ejem kakamyň sözünden başga da aýtmana ya olur maňa ýalan sözleme da. Bolýa zaten sen kakam at familiýasy men bilen. Yo, men berjek adam ýok. Kakras ýatdan çykan bolsa bar, aýna berjek adam ýok size ynam edipler. Onu ýöne prosto çağıraňyzda odan gurlap çağırýaňyz, soňundan üstüne gyýgyryp, azyrylyp, ana olar watan dönügi, olar näme üçin informasiýa berýärmişin, näme diýärmişin diýip şo video esasında da aýdy oturna internet nämesi boýunça çağırypsyňyz. Indi şu nomeryň nerden bilýän bolmasa men. Maňa aýtdylar da. Familiýaň näme? Ya aýtjak adam ýok men. Bole men aýdaýyn, men at familiýamy. Aslında men gurbanam dälam. Men aktivist Nur Muhammed anlaýpam, sesiňem zapis etdim am şu wagtda. Nesip bolsa edip gören işleňizi YouTube'da, internetde tutuşturmazsana gorkadır. Näme adamlar çağırıp gorkutup bersiňiz awam. Çağırıp internete girdi diýip, näme üçin çağırıp gorkutup bersiňiz awam. Kanunda näme üçin çykýaňyz o? Su kan çağırsy.